Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutadayyin musulman biraderler, uzak we ýakyndan ihlas bilen namazy jumany ada etmeklik üçin we siraty taýýyba we tarykaýy hasana we zindeginamaýy Resuly Makbul sallallahu aleýhi we sellemi eşitmeklik üçin teşrif getiren muhlis mutedeyyin musulman biraderler we belentbunyň tawassuty bilen alat we risalalaryň wasıtasy bilen Meniň awazymy eşidýän muhlis mutedeyyin musulman doganlar, hemmeleriňize salamy mesnuneýi serweri kainat ne be'inwani Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh takdim ediyorum. Ba'd arz salam bargahy Rabbul Izzetden Samimi kalp bilen diliyorum we istida ediyorum ki Allah Teala hemmelerimiziň ihlaslarymyzy öz dergahynda kabul we manzur eýlendirsin. We Allah Teala hemmelerimize taryhy Islam we sireti taýýibeýi Resuly Makbul sallallahu aleýhi we sellemi eşidip öz zindegilerimizi öz raft-u röwüşlerimizi, öz ahlak-u adaplarymyzy, öz kirdar-u guftar-u raftar-u atwarlarymyzy, öz nişest-u berhastlarymyzy we tamamy muamilat-u muaşerat-u ybadat-u riýazatlarymyzy Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek tarykalaryna mutabyk aýlandyrmaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Amin diýip awaz ediň. Aziz kowumlar, Allah Taala öz mahbub pygamberini izzet we şerafatyny zyýat etmeklik üçin, makam we mertebesini belend we bala etmeklik üçin, himmet we jüratyna takwiýe bermeklik üçin Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Mekki zindeliginde we dawat döwranynda we Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bi ýar we medetgar, bi kes we kuý galan tyllasynda gamgyn we perişan halatlarynda muşkulatlarga muwajih bolan halatynda öz rahmet u nusratynyň silsilesini kadam-ba-kadam jary edip, bil-ahyra bir ni'meti uzmaga müşerref etdi ki, benami Mi'raç ýat bolýar ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Allah tebarek we taala bir gijäniň içinde säher wagtynda ta daň atar wagta çenlin Mekge-i Mükerremeden Beýtil Mukaddesge alyp baryp bir aýlyk sapardy we Beýtil Mukaddesden Asmany Owwalga ki 500 ýyllyk ýoldy. Asmany owwaldan asmany dowumga ki 500 ýyllyk ýoldy we bil-ahyra ýeddi gat asmandan ýokary çykaryp we Beýtil Mamurga alyp baryp, Beýtil Mamurdan ýokary Sedretul Muntahaga alyp baryp, Sedretul Muntahadan ýokary Jennetul Ma'wa we Jennetul Ma'wadan ýokarky jennetler bil-ahyra Jennetul Firdawsa çeker berip, Ondan ýokary makamy Saryful Aklamga alyp baryp we ondan ýokary Allah Taala öz arşyna alyp baryp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi özüne iki ýaý mukdary karyp etdi. Iki ýaý mukdary ýaýyň hemmeleriňiz bilýärsiňiz ki uzynlygy takryban bir gez ýanak bolýar. Ki şol iki ýaý mukdaryça Allah Taala özüne ýakyn alyp bardy Pygamber sallallahu aleýhi we sellem subhanallah diýip. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we selleme hoş geldiň aýtdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen razu niýaz aýdyşdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge tewella we tesella etdiler. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bir azrak tohfa berdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek kalplaryny ulumlardan, binihaýat ulumlardan dolduryp, munawwar edip, muzeýýen edip, muattar edip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi wafas rugsat etdi. Buňa Mi'raç ni'meti diýip aýdylýar we taryh we syratyň kitaplarynda batefsil ýazylan, kablan huzurlaryňyzda Beýtil Mukaddasa gelip we Beýtil Mukaddasda tamamy anbiýalar we istikbala gelen perişdelerge Pygamber sallallahu aleýhi we sellem imamatlyk edip, iki rekat namazy nefil okydylar we ondan soň Ulul azm pygamberler her birekde Allah'tanyň hamdu sanasyny beýan etdi. We pygamber sallallahu aleýhi we sellem hem Allah'tanyň hamdu sanasyny beýan etdi. Soň pygamber sallallahu aleýhi we selleme Hazreti Jibril salatu we salam daşary çykardylar we eltip daşarda bir daşyň üstünde duruzdylar. We pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bir zina guraldy. Ki o rakam hobsurat zinany pygamberlerimiz aýtýar men hiç billasynda ömrümde görmäpdim diýip subhanallah diýip awazy göterdi. İbn Ishak rahmetullahi aleyhi rivayet etýär. Hazreti Abi Said Hudri radıyallahu taala anhu'nun hadislerini nakl etýärler. Hazreti Abu Said Hudri radıyallahu taala anhu aýtýarlar. Men Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemden eşitdim diýýär. Ýekulu Pygamberlerimiz aýtdylar, Lemma faragtu mimma kana fi Beýtil Mukaddes. Wagty ki Beýtil Mukaddesdaky işden faryg bolduk. Ýagny Beýtil Mukaddesda istikbala we pişwaza gelen pygamberlerge we melaika we perişdelerge mulakat edip we olar bilen iki rekat namaz nefl okyp, pygamberlerimiz olaryň öňüne düşüp imamat edenden soň, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtýarlar ki, Utiya bil mi'raç. Bir zine getirildi maňa diýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemi şol ketdeken daşyň üstüne çykaryp goýlandan soň, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemge perişdeler bir zine guradylar. Ki ol zinanyň bir başy Beýtil Mukaddesdaky daşyň üstündeti we ýokarysy 500 ýyllyk ýol asmany awwalga direlenti subhanallah diýip awazy belent. Ve huvellezî yemuddu ileyhi meyyitukum aleyh iza hadara. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, ol zina ol zina Hazreti Azrail aleyhissalatu vesselam ýere gelip bir Allah Taalanyň ýagşy bendeleriniň janyny alan pillasynda Şonuň janyny perişdeler izzet-u ehtiram bilen behişdiň kärelerine orap, alyp gitjek billasynda şol zina çykaryp alyp gitýärler diýip subhanallah diýip awazy berdi. Wa ýagşy adamyň özi mutawajjih bolan Pygamberlerimiz aýtýar ki, wafat eden pillasynda gözüni tiki galýar bir zada tarap diýär. Gözüni tiki galýar. Şo pillasynda onuň gözi şol zyna düşýär ki, bir başy asmanda we munuň janyny, ruhuny şol zineden perişdeler alyp gidip barýarlar. Şol zyna gözüni tiki galýar wepat eden pillasynda diýip subhanallah. Ve huvellezî Ol zinanyň özi şol zine ki, yemuddu ileyhi meyyitukum Sizleriň wafat eden byraderleriňiz, doganlaryňyz öz gözüni tikiýär. Aleyhi şoňa iza hazara wagty ki ol karibul wafat bolan pillasynda, jany çykjak pillasynda, jan berjek pillasynda öz nazaryny tikip durýandyr pikiriňiz bolsa diýär, şol zina tarap garap durýar diýär subhanallah. We soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellemi şol zineden perişdeler alyp gitdiler. Bul barada rowaýatlar muhtalyp ki, şol zineden perişdeler göterip çykaryp alyp gitdilermi, ýa bolmasa şol zineden ýokary ta asmanga barynçan Burakda alyp gitdilermi? Bul barada Allama Ibn Kesir rahmatullahi aleyhi aýtýarlar ki, bular Al-Bidaýa we Nihaýada nakl eden Bular aýtýarlar, Buragy Beýtil Mukaddasyň derwezesiniň halkasyna daňyp goýuldy we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi perişdeler wardar-wardarlap zineden çykaryp alyp gitdiler diýip subhanallah. We bazy rowaýatlarda gelýär, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýene Buragyň üstüne mündiler we Burak şol zinadan gözüniň ýeten ýerine gadam goýup Burak alyp çykyp gitdi şol zinadan diýip subhanallah diýip awaz. Hulasa Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Hazreti Mikail aleyhissalatu vesselam alynda, Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam gapdalynda, hazaraha hazaraha perişdeler döwru dubarynda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi köp istikballar bilen we köp ezaz we ikramlar bilen Beytul Mukaddasdan asmany awwalgaça bularyny tiz pursatda alyp bardylar we Hatda bir rowaýatda gelýär, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýarlar ki, Meni şol zyna çykaran pellelerimde gözümi ýumdum diýer. We soň Hazreti Jibril salatu we salam aýtdylar, Ýa Resulallah gözüňizi açyň. Gözümi açsam asmany awwala ýetişen ekenim diýdi. Subhanallah. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Intaha bi Fa as'adani fihi sahibi. Pes çykardy meni şol zinadan meniň hemdiwalym, ýagny Hazreti Jibril salatu wessalam, hatta intaha bi, hatta alyp bardy meni, ýetişdirdi meni ila babin min abwabis sama, asmanyň derwezelerinden bir derwezesine alyp bardy. Awwalky asmanyň derwezesine, ýukalu lehu babul hafaza, ol derwezege babul hafaza, hafazanyň derwezesi, we nigaran perişdeleriň, muhafyz we paýradar perişdeleriň derwezesi diýip ýat bolýardy. Şo ýerge alyp bardylar we alyp barandan soň Hazreti Jibril salatu wessalam derwezäni kakdy we belent awaz bilen gygyrdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar ki, bu rakam awazy halaça eşidip görmäpdim. Meniň hem diwanym Hazreti Jibrail asmany awwalyň derwezesine barandan soň derwezäni takyrdadyp gygyrdy. O derwezeban ki ol awwalky der asmanyň derwezebanynyň ady Ismaildi. We müňha perişdeler munuň ýanynda afratlary we azalary bardy. Bul ýokardan awaz etdi ki, Men jaa, kim geldi, we bimen jaa, we kimi getirdi diýip bul ýokardan awaz etdi. Hazreti Jibril salatu vesselam jogabynda aýtdylar, Ana Jibrailu we ma'ya Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Men Hazreti Jibrail emin bolýaryn we meniň ýanymda Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bar diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň Asmanyň derwezebany sorady ki, Aýa Muhammede dawat bardymy? Habar iberildimi? Ýani Allah Taala ony çagyrdymy diýip şo diýdi. Subhanallah diýip awaz bilen. Hazreti Jibril salatu vesselam aýtdy ki, Beli, Allah Taala ony çagyrdy, meni dawatçy edip iberdi we hazaraha perişdelerimiň istikbalyna iberdi. Bul dawata geldi, çakylyga geldi we mehmandarlyga geldi diýdi subhanallah diýip awaz bilen. Soň ol perişdäniň özi işigi açdy. Işigi açandan soň aýtdy ki, Merhaba, hoş geldi we behterin şahsyýet geldi. Biziň mantykamyza hoş geldi diýip pygamberlerimize hoş geldiňiz aýtdy we pygamberlerimize mulakat etdi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemden salamlaşdylar we izzet we ihtiram bilen pygamber sallallahu aleyhi we sellemi asmany awwalga çykardylar subhanallah diýip awaz. Soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellemi asmany awwalda Hazreti Abul Başar Adam aleyhissalatu vesselam'a mulakat ettirdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtýarlar ki, asmany owalga çykandan soň meni Hazreti Jibril sallallahu we selam azrak alyp bardy. We bir haýbatnak, kawaralak, ketdeken, hoş çehra, cesamatly şahsyýeti bir adamy gördüm diýär. Soň Hazreti Jibril salatu vesselamdan soradym. Eý sahibim hem diwalym Jibril bul kim bolýar? Hazreti Jibril salatu vesselam aýtdylar ki, Ya Resulallah, bul siziň ataňyz we tamamy insanlaryň atasy Hazreti Adam aleyhissalatu vesselam bolýar. Siz munuň bilen bir salamlaşyň, mulakat ediň we ondan soň sizi ala alyp gider diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Adam aleyhissalatu vesselam'a baryp salam berdiler. Hazreti Adam aleyhissalatu vesselam salamlaryna jogap berip, salamyna aleykalar aýtdylar, merhaba bil ibni salihi we nebiyyi salihi hoş gelipdir asmanlarga. Meniň salih perzendim we meniň paýgamber perzendim hoş gelipdir diýip, paýgamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen görüşdiler. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen ahwal porslyk etdiler subhanallah diýip awaz. We soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň hakyna dua etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Hazreti Adam aleyhissalatu vesselam atamyz bilen mulakat edip oturan pillasynda Gördüm ki, olar gä sag tarapyna garýardylar, sag tarapyna garan pilläsinde gülýärdiler we hoş bolýardylar we duaýy nik etýärdiler we gä pillä çep tarapyna garýardylar, çep, çep tarapyna garan pillän dyk bolýardy we ýüzleri ýygrylýardy we olaryň özi gaty perişan bolýardylar diýdi. Soň Men Hazreti Jibril salatu vesselamdan soradym diýär. Bol atamyz Hazreti Adam aleyhisselam näme üçin sag tarapyna garan bilen gülýär we hoş bolýar we çep tarapyna garan bilen dyk bolýar, perişan bolýar, aglaýar. Hazreti Jibril salatu vesselam aýtdylar. Hazreti Adam aleyhissalatu vesselamga mutewejjih boluň. Sag tarapynda ashabul yemin awlatlary Dünýädäki ýagşy öwlatlary, salyh öwlatlary, takwa öwlatlary, perhizgar öwlatlary, Hudaý Tagalaga bendelik etýän öwlatlary her günde olaryny ol wepat etýärler. Bu dünýäden intikal etýärler we olaryň ruhlaryny perişdeler alyp gitýärler. Allah tebarek we taala sag tarapynda Hazreti Adam aleyhissalatu vesselam'a görkezip ötýär diýip subhanallah diýip awaz. Hazreti Adem aleyhissalatu vesselam bul ýagşy perzendini, salyh perzendini, takwa perzendini, ibadet güzar perzendini, Kur'an'ın söwer perzendini görüp hoş bolýarlar we gülýärler, tebessüm etýärler we haklaryna duaýy haýr etýärler diýip subhanallah diýip awaz. We çep tarapyna garan tillasynda Onuň ýaramaz perzentleriniň, narawa we betkar perzentleriniň, şaraby we komary perzentleriniň, haramhor we süýthor perzentleriniň ol perzentleri ki dünýäde betmaşlyk etdiler. Dünýäde jebru, zulmu, sütem etdiler. Hudaýa nafermanlyk etdiler. Muhammedur Resulullah'nyň sünnetlerini paýmal etdiler. Allah Teala'nın kahru gazabına giriftar bolup, Huda we peygamberini naraz edip dünýäden gitdiler. Ol perzentlerini çep tarapynda görkezilýär. Hezreti Adam aleyhissalatu vesselam olary görüp gaty naraz bolýarlar, dyk bolýarlar, aglaýarlar, perişan bolýarlar we hakyna lanet aýtýarlar diýdi Allah nejat bersin. We hem çöran ýene bir rowaýatda gelýär. Sag tarapynda Hazreti Adam aleyhissalatu vesselamyň Sag tarapynda bir derweze bar, ki şol derwezeden şol perzentlerini alyp öten pilläsinde Hazreti Adam aleyhisselam garýar. Bularyň burunlaryna bir hoşboý ys gelýär ol perzent tarapdan. Bir ýagşy ys, atyryň ysy gelýär. Bu ys bularyň burnuna gelenden soň hoş bolup bularyň özi gülýärler we ýagşy dua etýärler. Çep tarapyna garan pilläsinde Dowzahy perzentleri, ýaramaz perzentleri görünýär we olaryň ýaramaz, porsy yslary bularyň burnuna gelip, gaty perişan bolup we aglaýarlar we olaryň hakyna beddua etýärler diýdi. Allah Taala nejat bersin. Amin diýip awaz. Şol jihetden Hazreti Adam aleyhissalatu vesselamyň özi. Sag tarapyna garan pillän hoş bolup gülýärler we çep tarapyna garan pillän bularynyň özi perişan bolup, dyk bolup aglaýarlar diýdi. We soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi alraga alyp gitdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bir bihaddu bi intiha ki onuň tädady Allah Taalanyň başga hiç kime malum däl şunça ha köp perişdeleri göründü görkezdi Hazreti Jibril salatu vesselam ki ol perişdeleriň hemmesi Kyýamda durlar dik durup, iki ellerini öz göbekleriniň aşaklaryna mäkäm daňyp we nazarlary sežde etjek ýerine garap we hemmesi tesbih-u tahlil aýdyp durlar we hiç ýere mutawajjih däl, huşu-huzu bilen kyýamda bularynyň özi Allah Taalanyň tesbih-u tahlillerini aýdyp, Allah Taalanyň päkligini beýan edip dur ekenler. Soň Hezreti Jibril salatu wessalamdan sorady, Eý Jibril, bular kim? Hezreti Jibril salatu wessalam aýtdy, Bular asmany owwalyň mahsus perişdeleri, Allah Taalanyň özi Adam aleýhissalamy ýaratmazdan owwal, tamamy mahluklary ýaratmazdan owwal, ýer we asmany ýaradandan soň Allah Taala bul perişdeleri şul mantykada peýda etdi we bul perişdeleriň tädadyny Allah Taaladan başga hiç kim bilmiýär. Kança-ha müň ýyl boldy, şonça-ha wagtdan bäri bularyň özi şul kyýamda şul duruşy hälä çenli gözüni o tarap bu taraba döndüren däl we ýüzüni o tarap bu taraba döndüren däl, fakat sežde etjek jaýyna garap, gerdenlerini ham edip, huşu-huzu bilen bularyň özi kyýamda Allah Tagalanyň päkligini beýan edip durlar diýdi. Subhanallah diýip owaz. Soň Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam ol perişdelere aýtdylar ki, eý perişdeler, Allah Taalanyň ahyry pygamberi, Allah Taalanyň söwer pygamberi, Allah Taalanyň mahbub dosty Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellem mehman bolup asmanlara geldi. Sizler muňa tarap bir mutawajjy boluň we muňa sizler bir salamlaşyň we hoş geldiňiz aýdyň. Bul perişdeleriň hemmesi Beýik awaz Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge salam berdiler we merhaba hoş geldiňiz aýtdylar we soň pes ýene olaryň özi öňküsi ýanap olarynyň özi şol ybadatyna meşgul boldy. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bularyň bul ybadaty pygamberleriniň gaty hoşuna geldi ki bular nep belan Kadlaryny rast edip we her kança bularyň öz ihlas bilen Hudaý Taalanyň ybadatynda, Allah Taalanyň bargahynda dik durup bular Hudaý Taalanyň päkligini beýan edip otyr. Hazret Jibril salatu vesselam aýtdylar, siz Allah Taaladan dileseňiz, Allah Taala şularyň ybadaty ýanak ybadaty siziň ummatlaryňyza hem nasip eder diýip subhanallah diýip awaz. Wakian, Allah Taalanyň özi ýedi gat asmandaky perişdeleriň ybadatlarynyň hemmesini jemläp, bazylary kyýamda dur eken, ikilenji asmandakylar rukuda dur eken, üçlenji asmandakylar seždede dur eken, törtlenji asmandakylar kadada dur eken, tamamy asmandaky perişdeleriň ybadatlaryny jemläp, Bäş wagt namaz suratynda Allah tebarek we taala bizlerge bu töwri tuhfa Pygamber sallallahu aleyhi we sellemden iberdi subhanallah diýip awazy bilen. A Jamiul ibadat namazyň özi. Tamamy asmandaky perişdeleriň hemmeleriniň ibadatlaryny jemliyor eger haýsy bir adam öz bäş wagt namazyny ihlas bilen okysa. Tamamy asmandaky perişdeleriň eden ybadatlarynyň sogabyndan Hudaý Taala bularga hisse berýär. Wagty ki bäş wagt namazyny terk etmän, ihlas bilen ada etse. Subhanallah diýip Allah. Soň ýene bir asmanda Hazreti Jibril salatu vesselam Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi Hazreti Ra'd aleyhisselam ki ol bulutlaryň üstüne wezipedar mukarrar perişde ki bular bilen mulakat etselerdiler we bularyň bir ajyp garyp suratlary bardy we bularyň awazlary Hazreti Ra'd aleyhisselamyň awazlaryny ki sizler Gyşlaryň wagtlarynda bulutlar güpürdän pilläsini eşitýärsiňiz. Bular bulutlaryň üstüne fermanrowa, bulutlaryň üstüne bularynyň özi hökümran. Bular bulutlary maşryk we magryb we şamal we junub haýsy ýerge ki Allah Taala höküm etse şo taraba haýdýar. Wa bularyň gamçylarynyň Bularyň gamçylarynyň nyşanalaryny we alamatlaryny, ýalpyldylaryny görýärsiňiz we hemçünan bularyň seslerini eşitýärsiňiz gök güpürdän pilläsinde. We. Bul perişdäniň adyna Ras diýer. Bul asmany awwalda munuň merkezi we kyýamgasy bar. Hezreti Jibril aleyhissalatu vesselam paýgamberlerimize ony hem duşurdylar we olar bilen hem mulakat etdi. We paýgamber sallallahu aleyhi we sellemge salam berdiler, ahwal-purslyk etdiler, hoş geldiň aýtdylar. Bil ahira asmany awwalda başga hem kaýsy mahsus jaýlar we Beýtul Izzet ki asmany dünýäde Beýtul Izzet Kuranyň gelip nazyl bolan ýer Lawhil Mahfuzdan o ýerge Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemi alyp bardylar. Bil ahyra paýgamberlerimize asmany awwalda saýahat berip, ikilenji asmana tarap hereket etdiler. We ikilenji asman bilen awwalky asmanyň ortasy bul hem 500 ýyllyk ýol. Muny hem bir göz açyp ýumar mukdaryça wagtda Allah Taalanyň kudraty kamilesi bilen Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam paýgamberge taý etdirdi. Asmany Dumuň derwezesine barandan soň Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam derwezäni kakdylar we awaz etdiler ki derwezäni aç diýip. Ikilenji asmanyň derwezebany ýokardan ses berdi ki kim bolýarsyň we ýanyňda kim bar? Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam aýtdy ki men Jibrail emin bolýaryn. Ýanymda Muhammedur Resulullah Allah Taalanyň ahyry paýgamberi bar. Soň ol perişdäniň özi soruyor ki aýa çagyrlyk geldimi? Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam aýtdy ki beri çagyrlyk geldi. Dawet berlik geldi. Allah Taalanyň mehmandarlygyna geldi. O soň ol perişdäniň özi hoş bolup ikilenji asmanyň derwezesini açýar we Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýokary çykarýarlar. Perişdeler istikbalynda durup, ehtiramynda durup salam berýärler. Ahwal purslyk etýärler we ikilenji asmanda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemni Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam Hazreti Yahya aleyhisselam ve Hazreti İsa aleyhissalatu vesselama duşurýarlar. We bular aýtýarlar ki, Ya Resulallah, bular siziň doganyňyz Hazreti İsa we Hazreti Yahya aleyhisselam bolýar. Ikisi halabeşeti, bu ikisi hem Allah Taalanyň peygamberiti. Dünýäde bularyň özi öz ummatlaryndan gaty sitem gördüler. Gaty jebirler gördüler, gaty zulumlar gördüler. Allah Taala bularyny asmany doğumda jaý berdi we izzet ehtiram nesip etdi. We şu ýeriň merajyny bularga nesip etdi. We bularla salamlaşyň diýdi. Hazreti Jibril salatu vesselam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e şöyle diýenden soň Hazreti Jibril salatu vesselamyň Fermanyny, olaryň meşweresini eşidip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Yahya aleyhisselam we Hazreti İsa aleyhissalatu vesselam'a salam berdiler. We olar bularyň salamlaryna jogap berip, olar hem aýtdylar merhaba bil ahi salihi we bin nebiyyi salihi hoş gelipsiňiz ey salih doganymyz we ey paýgamber doganymyz siz hem paýgamber we bizler hem Allah Taala paýgamber aýlandyran Bizleriň doganymyz bolýarsyňyz, hoş gelipsiňiz diýip, hoş geldiňiz aýtdylar. We bularga mulakat edenden soň, Pygamber sallallahu aleyhi we sellemi ikilenji asmanyň mahsus perişdelerine duşurdy ki, olaryň sanlaryny hem Allah Taala'dan başga hiç kim bilen ýokdy. Wa ma ya'lemu junuda rabbika illa hu. Allah Taala'dan başga hiç kim asmandaky perişdeleriň tedatlaryny bilen ýoklar. Şunça ha kesiru tedat perişdeleri Allah Taala her bir asmanda peýda edip goýan we olar rukuda dur ekenler. Hazreti Jibril salatu vesselam aýtdylar, bularyň özi. Bular halk bolandan bäri, peýda bolandan bäri hemişe şul egilip Hudaý Taalanyň tesbihini aýdyp otyr diýip subhanallah. Müňha müňha ýyllar ötüp giden, lekin bularyň öz rukudan galan däl eňilip otyrlar diýdi. Şolaryň ibadatyny Hudaý Taala bizlerge nasip eden. Bizler iki eňilsek üç mertebe Subhan Rabbiyel Azim aýdynça eňilýäs. Akseri biraderler şoňa hem gyssanýarlar. Eňildi ýeter böküp durmaly ýandan jaýyndan. Bir mertebe aýtdym, iki mertebe aýtdym, üç mertebe aýtdym belli däl. Halaniki bizleriň rukuumyz, ikilenji asmanyň perişdeleriniň ibadaty, olar müňlerçe ýyllardan bäri eňilip durlar, amma ýadamadylar. Bizler bu rakam Hudaý Taalanyň tuhfasy, ezaz, ikramy nesip bolan baýat ki kem az kem üç mertebe tesbih aýdynça ýadamasak. Eger ýadadykmy, ol perişdeleriniň rukularynyň sogaplary bizlerge berilmeýär. Rukunyň sogaby bizlerge nesip bolmaýar. Namazlarymyz kamyl bolmaýar. Namazlarymyz nakys bolýar aziz kowumlar. Şol jihetden wagty ol perişdeler iki müňlerçe ýyllap rukuda durdular, ýadamadylar. Ta kyýamata çenli rukuda durmaly. Ýadamýarlar. Amma bizler iki 5 dakyka namaza wagt berýäris. Onuň hem rukusynda bir mertebe tesbih aýdynça ýadasak, namaz nakys, Sawap ýok, ybadat ýalaýy, zähmet ýalaýy gitýär aziz kowumlar. Şol jähetden dakyk mutawajjih bolmaly, namazymyzyň kyýamlaryny, rukularyny we seždelerini dürüsläp etmeli, ta ki ybadatlarymyz jamiul ybadat bolup, ýeddi gat asmanyň perişdeleriniň ybadatlarynyň sawabyndan bizlerge hem nasyp bolar ýanak amin diýip awazy beren. Wagtymyz purra boldy. Kadam ba kadam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýokary barýarlar. Üçlenji asman, dörtlenji asman, bäşlenji, altylenji, ýedilenji asman. Her asmanda paýgamberlerge duşýarlar. Wa mulakaty has etýärler. We bil ahira paýgamber sallallahu aleyhi ve sellem Beýtul Mamurdan ýokary Sedretul Muntahada ki Hazreti Jibril sallallahu aleyhi ve sellem'iň merkezi jaýy bar. Defteri bar. Şo ýerde baryp, Hazreti Jibril salatu vesselam'y asly suratynda görýärler. Ondan soň ýokary Hazreti Jibril salatu vesselam'yň gidip bileni ýok. Soň rafraf diýen bir düşek getirilýär. Paýgamber sallallahu aleyhi ve sellem onuň üstüne mindirýärler we soň paýgamberlerimiz Allah Taalanyň kudraty bilen ýokary çykyp gitýär. Soň perişdelerem galýar gapdalyndan. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Mele'i Alaga barýar we Allah Taalanyň arşyna barýar. Kaba Kawseýne aw Adna diýen makamga barýar. Allah Taalanyň tejella we nurlaryny müşahide etýär. Allah Taalanyň didaryny kesp etýär. Allah Taalanyň hususy mulakatlaryny kesp etýär. Allah Taalanyň raz we niýazlaryny razlaryny we özi tarapdan niýazlaryny Allah Taalaga piş etýär. Bil ahyra Perwerdigarymyzyň tohfalaryny alyp gaýtýarlar. Munuň tefsili wakyalaryny inşallahul aziz aýynda jumalarda huzurlaryňyzda bar tefsil beýan ederis. Kadam ba kadam ara tarap barýarys. Kadam ba kadam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň pişraftu kamýabu tarakiýatlaryna, zindeginama we sawanihlarynyň silsile ba silsile zinelerine çykyp barýarys inşallah. Hemmeleriňizden muaddibana derhast şuly ki, awwalyndan ahyryna diňlänler, gaty mutawajjih boluňlar, wagtynda hazir boluňlar. Gafar inşallahul aziz Pygamberlerimiziň dakyka ba dakyka, saat ba saat, gün be gün, kadam ba kadam zindegi namalary bizlerge bir meşali ra, taryky zindegi, taryky nejat, taryky kamyýaplyk, taryky izzet, taryky abruý aziz kowumlar şol jihetden öz mahbub pygamberimiziň zindegi namalaryny kadam ba kadam diňläli. Seriallardan destberdar bolaly. Seriallar bar, filmi mubtazeller bar. Insany insaniýetden çykaryp, insany haýa we şerimden çykaryp, insany ibadatdan çykaryp, insany Hudanyň bendeliginden çykaryp, insany derende syfat etýär, insany heýwan syfat etýär, insany doňuz syfat etýär, insany betkar etýär, insany fahaş we aýýaş etýär, insany bişerm we biperde etýär, insany bişerm we bihaýa etýär, insany doňuz etýär, insany deýýus etýär, bil ahyra Hudanyň kahru gazabyna giriftar etýär. Şol jihetden aldanmaňlar. Bul serial islami serial. Bul serial musulmany serial. Bul serial ýagşy serial. Bul serial sabagamuz serial. Hergiz sabagamuz däl. Hemmesi islama ihanet, Kur'ana ihanet, dine ihanet we Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ummatlaryna ihanet we ihanet. Şol jihetden paýgamberiň filminde bolupdyr. Sahabanyň filminde bolupdyr. Görmeklik haram. Hop mutawajjih bolup eşidiň. Paýgamberiň filminde bolan, sahabanyň filminde bolan, Hazreti Ýusup aleyhisselamyň filminde bolan we Hazreti Resulullah'yň, sahabalaryň, enbiýalaryň filmlerini istihza we tabasshur edip iki dolan hemmesini görmeklik haram. Belki fakat biyanky filmleri, fahşa we münkerat filmleri gören şekilde günah yazılıyor we haram yazılıyor. Hergiz bunun o halal bolup bilmiyor. Näme üçin istihza eden, rysgan eden, oýnan, wa bolar bolmaz bir sakgaly gyryklary, bir fasyklary, bir fajirlary, ony bir paýgambere deňäp, ony Abu Bekr Siddiga deňäp, ony sahaba deňäp, onuň içinde bir azrak heleýleri garjap, onuň içinde bir azrak bineňli we binamuslyk getirip, bilimler iki dogrulan hemmesini görmeklik haram. Şol jihetden dakyk mutawajjih boluň. Serialyň jaýyna Muhammedur Resulullanyň syratlaryny mutala ediň. Elhamdülillah ýeke men däl. Elhamdülillah ulema-i kiramlarymyz her mesjid-u minberlerde, her mare. şebekelerde olaryň özi Resuly Makbul sallallahu aleyhi we sellemiň mübarek sirat we zindeginamalaryny, tamamy anbiýalaryň we sahabalaryň zindeginamalaryny ba tefsil beýan edenler, elhamdülillah, küfrüň mukabelasynda, duşmany dinleriň mukabelasynda duşmanlaryň öz herbelerini, öz gylyçlaryny, öz naýzalaryny, öz tiru kamanlaryny, öz keleşinkofu gurnuplaryny öz mukabelasyna istimal edip, fakat internetiň wasıtasy bilen we hemçinan Facebookyň wasıtasy bilen we hemçinan tamamy alat we resanalaryň wasıtasy bilen, telegramlaryň wasıtasy bilen, messenjerleriň wasıtasy bilen, WhatsApplaryň wasıtasy bilen neşir bolan tamamy internetiň safhalarynda Munuň özi sep bolan, şol jihetden diňläp bilýärsiňiz, berjeste-berjeste ulema-i kiramlarymyzyň mufassal-mufassal taryhy beýanlary we sirat nigarlar, taryhy siratlary beýan eden, şol jihetden hemmeleriňizden jawanlar, moýsefitler, ekserileriňizde telefon we mobaýl bar, internete destresiňiz bar, şol jihetden baýat telegramlardan agtaryň, messenjerlerden agtaryň, whatsapplardan agtaryň, Hudaý nahasta Galat bernamalary görenden görä, bakaýr inşallah şul sistemde raftar etseňiz we hususan mana açaýana bil muşahida namaz jumalarda beýan bolýar. Muňa hazir boluňlar. Inşallahul aziz dünýä we ahyretde kamýaplygyňyz, izzet we abruňyz, surhroýlygyňyz, haýr we bereketiňiz kadam be kadam bu amilat we tijaratlaryňyzda, muaşerat we karubarlaryňyzda pişraft we terakiýatyňyz Fakat Muhammedur Resulullah'yň syraty taýýybasy bilen bolmaz subhanallah diýip Şol jihetden başga seriallardan sabak almaň. Seriallaryň hemmesi mubtazal, hemmesi haram, hemmesi ziýa wagt üçin bularyň özi gurşalan. Şol jihetden gaty mutawajjih boluň. Muhammedur Resulullah we onuň sahabalarynyň mübarek syratlaryny, elhamdülillah taryhyň kitaplary öz waraklarynda, öz aguşlarynda mahfuz edip saklan we kyýamata bul mahfuz bolmaly. Bular rast, 100% fisat ýakyny, hiç bir şek we şübhe ýok, hiç bir galatlyk ýok, hiç bir istihza ýok, hiç bir bişermlik we bihaýalyk ýok, hiç bir ýalan ýok, hiç bir muşkulat ýok. Fakat sizlere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 1400 ýyllyk owwalky zindeligini bil muşahide gözleriňize öz waraklarynyň wasytasynda görkeziyor. Fakat şunu görün we şul tarikada raftar etseňiz inşallah kamýaplyk bar. Allah Taala muvaffak etsin hemmelerimizi. Rabbana.